Ýa sağ bol, taňa dikkat. Ýollaşyň hak bolsun. Baya da sağ ol. Şu döwürde dopamyn diýsene ha? Öleýdim ýöne. Odol gijar barýat bolyn. Ola mara erkek halyna bara. Birine ýük bolmana. Utanmaýam ka. Dileydi koydu. Sen şu hungurduğundan yana bana maşin kaynadı. Men sebäpli ha? Hava. Be, bu benim yanıma maşinle vurdak bolup da söyleyip duray. Kim gaýdal? Kömek edelim, näme kömek gerek diýeli. Durmada ýöreýdi. Ha? Ol sen üçin kim hiç kim biz şu howlup hasahana barýar. Özümü dertli. Ay bir ýolda yatan benden halynan habar almaly bora. Men sen maşgala. O kim? Biz bara. Hayvan ýaly ýaşaýar. Hayvan ýalym dünýeden geçip gidýär. Bilýärmi näme üçin? Diňe töweregimizdäkilere hiç kim bolanmady üçin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Näme kömek?